5-nji bab. Mesihiler nähili mukaddes kitaplary kabul edýärler. Indi, meniň dostum, men seniň mukaddes kitaplary degişli soragyňa jogap bermekçi. Sen bilýänsiň, gadymy döwürden bäri Ýewreýler we Mesihiler Hudaýyň halky diýip adlandyryldy. Bu ad özleriniň mukaddes kitaplarynyň goragy üçin çoň alada görkeden Ýewreýler üçinem, Mesihiler üçinem oňaýly we tüýs munasyp addyr. Mesihiler haýsy kitaplary mukaddes hasaplaýarlar. Olar 66 tany. Tutuş bir topluma birleşdirilip, mukaddes kitap diýilip adlandyrylýar. Olar iki bölüme bölünýär. Adatça, Köne Ahd we Täze Ahd diýilip adlandyrylýar. Biz bu iki bölümiň hersini aýratynlykda gürrüň eder. Köne Ahd. Bu bölüm 33 sany aýratyn kitaplardan ibarat. Olaryň hemmesi Ýewreýler we Mesihiler tarapyndan mukaddes kitap hasaplanylýar. Bu kitaplar Ýewreý dilinde ýazylan. Olar adından 1000 ýylyň dowamında köp türlü awtorlar tarapyndan ýazylan. Birinji 5 kitap Tora, Tövrat ýa-da 5 kitap hökmünde tanalýar. Bu materiallar gadymy ýazgylardan toplanyp Musa we beýlekler tarapyndan Hudaýyň goragy astynda ýazylan. Birinji kitap gelip çykyş diýip adlandyrylýar. Bu Hudaý tarapyndan dünýäniň ýaradylşynyň beýany bilen başlanýar. Munda Adam we Hawa barada, Nuh we Fil watma barada gürrüň berilýär. Şeýle hem muňa Hudaýyň buyrugy bilen Ibrahimyň takminan biziň eramyzdan öň 2000-nji ýyllarda Irakdaky öz öýüni taşlandygyny we Hudaýyň oňa bermegi wada beren ýeri bolan Palestina'ya gidendigi hem degişlidir. Munda Ishak we Yaqub barada, şeýle hem doganlar tarapyndan Misre gul edilip satylan, soňra bolsa Faraonyň weziri bolan Yusuf barada hem gürrüň edilýär. Tövratyň beýleki 4 kitaby Israil halkyna ýolbaşçylyk etmekde. Hudaýyň Musa nähili güýç berendigi barada gürrüň berýär. Israil halky Yaqubyň, ýagny Israilyň 12 oğlunyň nesilleri bolup, takminan biziň eramyzdan öň 1300-nji ýyllarda Misirden çykyp Palestina'ya gitdi. Bu kitaplarda şeýle hem Hudaýyň Sinay dagynda Musa beren ähli kanunlary barada aýdylýar. Toradan soň taryh kitaplary gelýär. Munda Israillaryň Nun ogly Ýeşuwanyň ýolbaşçylygynda nädip Palestinany ýeňendikleri gürrüň berilýär. Bulara takminan biziň eramyzdan öň 1000-nji ýyllarda Dawud Israilyň paçasy hökmünde zeytun ýagyny çalyp, paçalyga bellemek üçin Hudaýyň Şamuel peýgamberi iýerendigi hem degişlidir. Şeýle hem paça we peýgamber bolan Dawudyň öz düşmanlaryny nähili ýeňendigi, onuň ogly Süleýmanyň Hudaýa secde etmek üçin Ýerusalimde ibadatxana gurandygy gürrüň berilýär. Süleymandan soň paçalyk bölünýär. Süleýmanyň nesilleri biziň eramyzdan öň 586-njy ýylda Babel paçasynyň goşunlary tarapyndan basylyp alynýança Ýerusalimde Ýahuda tiresine ýolbaşçylyk etdiler. Köp Ýahudalar Iraga we Irana sürgün edildi. 50 ýyldan soňra Pars paçasy Kureş Babely basyp aldy we Ýahuda ýesirleriniň Hudaýyň weýran edilen ibadatxanasyny täzeden gurmaklaryny goldady. Olar şeýle hem etdiler. Emma 586-njy ýyldan soň Ýahudlaryň paçasy hökmünde Dawudyň nesilleri hökümdarlyk etmediler. Ýagny Palestina daşary ýurtlar gödekçilik etdiler. Köne Ahdyň taryhy kitaplaryndan soň goşguly kitaplary gelýär. Ýagny Eýubyň kitaby, Dawudyň Zebury, Süleýmanyň pähimleri we başgalar. Soňra dürli peýgamberler tarapyndan ýazylan 16 sany kitap gelýär. Ýagny Işaya, Yeremia, Ezekiel, Daniel, Mika, Zakariya we Malaki. Bu peýgamberleriň köpsi biziň eramyzdan öň 800-nji we 400-nji ýyllaryň arasynda Ýahudada ýaşadylar. Ähtimal Malakydan soňra takminan biziň eramyzdan öň 430-njy ýyl Hudaý Yahya çokundurucu peýda bolýança
Takminan biziň eramyzda 26-njy ýyl. Hiç peýgamber iýermedi. Täzäht. Täzäht düzýän kitaplar toplumy 27 kitapdan ibarat. Bu kitaplar grek dilinde 10 dürli autor tarapyndan 50 ýylyň dowamynda İsa Mesihiň ölümine çenli we ölümden dirilen döwründe ýazyldy. Köne ähd adalygasy Hudaýyň Musa arkaly öz halky Israil bilen eden ähtine talgylanýar. Täze äht adalygasy Hudaýyň öz täze halky bilen Mesihe iman edenler diýilip atlandyrylýan halklar bilen eden ähtine talgylanýar. Täze ähtiň birinji 4 kitaby Hoş habar ýa-da İncil diýip atlandyrylýar. Bu grek sözünden hoş habar diýmegi aňladýar. Olar 4 türli autor tarapyndan ýazylan. Olar İsa Mesihiň durmuşynyň we taglymatynyň 4 sany öz başlyk beýany bolup durýar. Olar biri-birine garşy durmaýar. Gaýtam, biri-biriniň goşmaçy üstüne ýetirýärler. Bu edil 4 suratçynyň bir adamy dürli ýagdaýlarda surata alşýalydyr. Täze ähtiň ähli kitaplary köplenç İncil diýip atlandyrylýar. Täze ähtiň 5-nji kitaby Resullaryň işleridir. Bu İsa Mesihiň ölümünden soň 30 ýylyň dowamynda Ýerusalimden Rime çelli Mesihlilerin imanynyň ýaýraşy baradaky taryhy gurrun berýär. Munda esasan Resullar Petrus bilen Pawlusyň bitiren işleri barada gurrun berilýär. Indiki esasan Pawlus, Petrus, Yohanna, Resullar tarapyndan ýazylan 22 sany hat gelýär. Bu hatlar Rim imperiýasynyň en çeme şäherlerindäki Mesihliler toparyna ýa-da öz başlyk şahsa adamlara ýazylan. Bular olaryň näme ynanmalydyklaryny we nähili ýaşamalydyklaryny düşündirdiler. Iň soňky kitap Aýanlyk diýip atlandyrylýar. Munda Resul Yohannanyň görnüşleri beýan edilýär. Munda imansyzlaryň üstünden injek jeda, İsa Mesihiň soňky ýeňişi, Hudaýyň baky paşalygynyň şöhraty suratlandyrylýar. Ýahudlar we Mesihliler ikisi hem köne ähtiň kitaplaryny kabul etseler-de, Ýahudlar täze ähti Hudaýdan gelen hasaplamaýarlar. Belki sen häzir Mesihliler bu kitaplary mukaddes we Hudaýdan gelen diýenlerinde nämäni gözüňde tutýandyklaryny soramak isleýänsiň. Ilki bilen biz Hudaýyň bu ähli kitaplary öz awtorlaryna edil ýerine ýetirjegini, öz katibine hat ýazdyrşy ýaly söz aýdyp ýazdyrdy diýmekçi bolamda. Täze haçanda biz dürli kitaplary okanymyzda biz tili oýunçy uly tapawutlary görýäris. Dawud Süleyman ýaly ýazmady, ýa-da Pawlus Yohanna ýaly ýazmady. Olaryň hemmesiniň aýratyn şahsiýetleri bardy. Şonuň üçin hem olar dürli görnüşde ýazdylar. Soňra sen şeýle soramaň mümkin. Olaryň ýazan kitaplary diňe insan dokumentlary bolup durýarmy? Adamlar tarapyndan ýazylan edil beýleki kitaplar ýaly hakykatda bolşy ýaly ýalňyşlygyň bolmagy hem ahmalmy? Elbetde ýok. Bu kitaplar adamlar tarapyndan ýazylan bolsa-da, Mesihliler olaryň hemmesini Hudaýyň sözi diýip atlandyrýarlar. Biz Hudaýyň öz ruhy arkaly bu awtorlaryň ýazýan zatlarynyň hakyky bolmagyna berk ýolbaşçylyk edendigine inanýarys. Biz Hudaýyň öz hakykatyny we öz eslegini peýgamberlere mälim edendigine inanýarys. Şonda olar onuň habaryny adamlara ýetirip bildiler. Edil şeýle usul bilen Hudaý öz hakykatyny bu kitaplary ýazmak üçin öz taýlan adamlaryna mälim etdi. Şeýlelikde her bir awtor öz galama bilen we öz insanlyk häsiýeti bilen Hudaýyň ýolbaşçylygy astynda bizim üçin Hudaýyň sözüni ýazdy. Mukaddes İncilde ýa-da Täze ähde şeýle ýazylan: hiç bir peýgamber insan eslegi bilen velilik etmedi. Bu peýgamberler mukaddes ruh tarapyndan ugrukdyrylyp Hudaýdan gelen sözleri aýtdylar. 2 Petrus 1-nji bab 21-nji aýat. Olar Hudaýdan gelen zatlary gepleýişleri ýaly edil şonuň ýaly da ýazdylar. Mukaddes kitap Hudaýyň ýazylan sözüdür. Şonuň üçin hem biz Mesihliler mukaddes kitap dünýädäki beýleki ähli kitaplardan
üýtgeşik bolmaly diýip hasaplaýar. Biz onuň içinde Hudaý barada bilmegimiz gerek bolan ähli zatlaryň tapyljakdygyny we biziň oňa we ýoldaşlarymyza bolan borçlarymyzyň nämedigini biljekdigimize ynanýarys. Çünki bu kitap bize günäli adamlary üýtgetmäge we dünýäni Hudaýyň isleýişi ýaly etmäge güýji bolan ýeketäk halaskar İsa Mesih barada gurrun berýär. Indi men sana käbir ýagdaýlary düşündirip bilermi? Birinciden men sana dünýäde Mesihlilerin köp türlü mezhepleriniň bardygyna garamazdan olaryň hemmesiniň bu 66 kitaby hakykat hökmünde kabul edýändiklerini aýdaýyn. Olary taglymata we durmuşa bolan ýeketäk bitegi gollanma hökmünde hasaplaýarlar. İkinciden, Mesihliler soňra bu kitaplar güýjüni ýitirýän ýa-da öňküler bilen yerini çalşyp bolýan hasaplamaýarlar. Meselem, biz İncilin, Toranyň yerini tutýar diýip pikir etmeýär. İsa şeýle diýdi: "Maňa Töwrat bilen peýgamberleriň ýazgyklaryny bozmaga gelendir öýtmäň. Men bozmaga däldi, olar amala aşyrmaga geldim." Matta 5-nji bab 17-nji aýat. Mektepde 10-njy sınıfda ulanylýan kitaplar aşağı sınıfdaky kitaplara garşy gelmeýär ýa-da güýjüni gaçyran hasaplanmaýar. Tersine olaryň üstüni ýetirýär. Şeýlelikde Hudaý tarapyndan berilen soňky kitaplar öňkü kitaplary ýatyrmaýar. Gaýtam, adamlara Hudaýyň hakykaty barada has aýdyň düşünje berýär. Biz Mesihliler şonuň üçin hem Hudaýyň bize öwretmek isleýän ähli sapaklaryny öwrenmek üçin ähli kitaplary okaýarys. Eger kimdir bir tarapyndan ýazylan kitap Hudaýyň mukaddes kitapda aýdynlady bilen ılalaşmayan olsa, biz bu kitabın Hudaýdan däldigini bilýäris. Çünki Hudaý hiç gaçan özüne garşy çykmaýar. Üçüncüden, sen haçanan bolsa bir wagt Mesihliler özleriniň mukaddes kitabyny üýtgedipdirler. We şonuň üçin indi bu kitaplar ygtybarly däl diýilenini eşdensiň. Men sana bu aýyplamanyň düýbünden ýalandygyna güwä geçýärin. Mesihliler öz mukaddes kitabyny töýýärler we pis adamlara olary ýok etmäge ýa-da üýtgetmäge hiç gaçan ýol bermediler. Mundan başga-da 1600 ýyldan gowragyň öz elleri bilen ýazylan grek gol ýazmalary bugünkü gün hem bar we olardan biziň häzirki terjimelerimiz ýerine ýetirilen. Hudaý öz sözüni tutuş adamlara berdi. Mesihliler tutuş mukaddes kitaby ýa-da onuň böleklerini dünýäniň ähli dillerine terjime etmäge çalışdylar. Şeýlelikde her bir adam onu öz ene dilinde okap bilýär. Mukaddes kitap ýa-da onuň bölekleri 1400 dilden gowrak dürli dillere terjime edildi we neşir edildi. Şeýle hem her bir dildäki habar bir meňzeşdir. Sen mukaddes kitabyň nuskalarynyň her ýyl dünýäde beýlek islendi kitaplara garanda iň köp ýaýrydylýandygyny bilýärdiňmi? Elbetde, eger bu kitabyň ýalandygyna ynanýan bolsalar, beýle ýagdaý bolmazdy. Onuň daşyndan Hudaý adamlaryň gollanmasy üçin beren sözüniň üýtgedilmegine ýol bermez. Ýogsa bu adamlary ýoldan çykarardy. Ýok, öz mukaddes sözüniň goragçysy Hudaýyň özüdir. Ol onu hiç zadyň weýran etmesinden müňlerçe ýyl gorap taklady. Şonuň üçin bu kämil ygtybarlydyr. Dördüncüden, mukaddes kitabyň 66 kitabynda bellemeli zatlaryň biri, olar 1500 ýylyň dowamında köp ýazyjylar tarapyndan ýazylsa-da, olaryň habary bir meňzeşdir. Olar Hudaýyň kimdigini, Hudaýyň adamdan näme talap edýändigini, Hudaýyň günäli adamy halat etmek üçin näme edendigini gurrun berýärler. Bu bolsa, bu ähli kitaplaryň hakyky awtory, olary ýazan adamlar däldi, Hudaýdygyny görkezýär. 5-njiden, mukaddes kitap barada bir bellemeli üýtgeşik zat, oňa düşünmeň ansatlygydyr. Ol mundan köp wagt öňkü gadymy dillerde ýazylan bolsa-da, ony bugün dünýäniň islendik dillerine terjime edip bolýar we hatda
Pes bilimli adamlar hem munun habaryna düşünüp bilýärler. Men köplenç dünýäniň uzak günjeklerinde erkeklerin we aýallaryň hiç bir mugallymsyz mukaddes kitabyň böleklerini diňe okumak bilen Hudaýy tanap bilendiklerini we öz günäleri üçin bagyşlanma tapandyklaryny eşitdim. Elbetde, bilimli alymlar Hudaýyň sözüni has aýdyň düşünmäge, bize kömek etmek üçin köp kitap ýazdylar. Şeýle-de, Mesihi ýyňdan maslahatçylary Mesihiler hakykat ýolunda gorumak üçin taglymat beýanlaryny ýazdylar. Emma adatça kimdir biri mukaddes kitaby ünsli öwrense, ol muny onuň özü düşündirýändigini biler. Mukaddes kitap bize hemmeleriň Hudaý we gutuluş barada, biziň Hudaýyň we adamyň öňündäki borjumyz barada bilmelidigimizi aýdýar. Şonuň üçin hem her bir Mesihiniň mukaddes kitaby öwrenmäge aýratyn hukugy we borjy bar. Beýleki Mesihlilerin kömegi bilen mukaddes ruhyň ýolbaşçylygy astynda ol muny özü düşündirip berer. Köp Mesihilerde her gün mukaddes kitapdan bir bölek okumak we onuň taglymaty barada pikir etmek endigi bar. Belki sen meniň Injil İsa tarapyndan ýadylan ýa-da Hudaý tarapyndan İsa Mesihi berilen diýip aýtmandygyma haýran galansyň. İsa'nın kitap ýazmandygyny we Hudaý tarapyndan onuň eline hiç ili kitabyň berilmändigini biziň bilýändigimiz hakykatdyr. Soňra men onuň özüniň Hudaýyň diýeri sözüdigini düşündirerin. Hudaý onuň kim bolandygy, onuň näme edendigi arkaly adamlara gepländigini, şeýle hem onuň aýdan zatlary arkaly gepländigini düşündirmekçi. Onuň özü Hudaýyň ajaýyp äşkir edilmesi boldy. Şonuň üçin Hudaý bize İsa Mesihi beýan edýän kitaplary ýazmakda Matta, Yohanna, Paulusa we beýleklere ýolbaşçylyk etdi. Bu bize onu görmäge we ol arkaly Hudaýyň habaryny eşitmäge kömek edýär. Şonuň üçin hem meniň dostum, sen meniň ýazanlarymdan mukaddes kitabyň nähili ören möhümdigini, ony her bir adamyň okumagynyň nähili zerurdygyna ýa-da onuň mazmunyny diňlemelidigine göz ýetirersiň. Her bir adam Mesihi dininiň hakyky düşünjesini we halas bolmanyň ýoluny diňe şondan öwrenip biler. Men seniň bir nuska satyn alarsyň we ilki bilen täzäkdi okarsyň diýip umyt edýärin. Soňra könäkde geçersiň. Täzäkdi okandan soň oňa has gowy düşünersiň. Goý Hudaý sana öz mukaddes sözüniň her bir sahypasy arkaly geplesin.